Teyze sarap bolsady niresinden başlayacak bu durmuşu Sadalara göre del dünyanın kuruluşu Her kim özün yalı del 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 Çağalık suratlamda yılgıryan o çağa Nedip dözdün ömür Ağlatmana durmuş Sagadınna akıp durun çaga yalı ağalya Maňa da pursat ber biraz Yeňip ýaşamala Men yeňilmäne karşı delmert bolsa karşıdaşım Yadımda az delmeň Ananıp yalňyşanım O ýekece dost bolsun ýetik kıyny arkalaşan Dost ýüzde yalançylar gorşamasyn töwrekdaşym Dolanmak isten yerlerim var Dolanmak isten yıllarım Yali adamlar Kağız yali yırtıp zaman aklımda Saklamalı değse bolmaýany Yaman deydiler men ütken soň Yalandan yanıp çyny kuýsam soň Baharda gül ömrüm guran soň Suwun eýler, günün eýler Yaman deydiler men ütken soň Yalandan yanıp çyny kuýsam soň Baharda gül ömrüm guran soň Suwun eýler, günün eýler Şu wagt özümden uzak men Bu yollar bile yürüyecekler hani Öz yaşım yalı bu yürekten Akıp gitti bari Acı yöne kımmat sapak edindim arzan adamlardan Arkandan kesek atanlar kesek edel adamlardı Derdi şartlık yalıp paylaşıp bolsa azalır İň owadyn wadalar tutulmajak wadalar değil Yarama kagadı ejiz yerimi bilen sansız içim yansın Eydi mendey bolmaga suwsan durmuşa Yetişjek bolup özüne giyjak alarmyşyn san Wagt diýsen adaletde emma beýinsaf Dolanmak isten yerlerim var Dolanmak isten yıllarım Yali adamlar Kağız yali yırtıp zaman aklımda Saklamalı değse bolmaýany